Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. İkinci soruda, Müslüman doğru soru edip men 23 yaşımda namaz okumaya başladım. Men okumadık namazlarım kazasını almalı mı? Yani erkek oğlana 12 yaşında namaz farz olsa men 10 yılın kazasını almalı bolýarmy diýip soraga edipdir. Namazı kaza etmekle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine gelişi men nama an salatihi أو نسي فليصليها إذا استيقظ أو Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır da eda zekaraha diptir. Her kim bir adam diptir namazını yatqasa ama yatqalıp da namazı geçata ya unutsa burada güýmenip bir daha dip unutsa hasan ýadyna düşse we hasan oýansa şonda okamaly diptir. Resulullah'ın da sallallahu aleyhi ve sellem bilip namazı geçirme diyen zat yokmuştur. Yani bilip namazı geçirmek kebire günah o. Ulu zat o namaz etbermekligi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diptir da kufur bilen imanın ortasında namaz etbermek ba namaz etberen adam kafir diptir o. Hemişe etberse bir kan ulamalık mustahidli kafir diye hadise şuna aýtýar. O bir yarımlarda mesela pasık bolar, tövbe etmeli, tövbe etmeli, haps etmeli, näme etmeli. Bir näçe aýymelerim dem şonu hat edip dem öldürmeli diýen we her ýagdaýda da bolsa o döwürde sahabaň döwrüne namazyny bilip geçirýän musulman ebet bolmaýarmyşdyk. Yatqalamal ya unutsa mesela bir zady güýmenip de unutsa unutmaly. Şolara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaza etmeli diýipdir. Amma bilip bir adam namazyny geçirme o kaza etme diýen gurrun Resulullah'dan nakylda bolanak we ony bilip geçirýän ýok. Indi bärde hop adamlaryň bir ýarmy namazyny bilip geçirýän bolupdyr, ýaltalyk edip, temellik edip, ýeňil tutup, imanlary sus bolup, zaif bolup da şo edip geçirenler bolupdyr. Min hakyna 4 mezhep aýymmeler İmam Şafii, Malik, Ahmed we Ebu Hanife bular dördüsü de şu jere bilip geçiren adam da tövbe etmeli we kaza etmeli diýipdir. Näçe wagt geçenem bolsa. Yani sünnette bilip geçen adama kaza diýmendir. O tövbe etmeli fakat kebir günahlar edipdir. O kaza bilmem tövbe etmeli diýipdir. Yani bir adam bir gün, iki gün, bir hafta, bir ay geçse hamala ihtilafdan çıkar ýaly kaza etmeli tek boljak. Ama bir adam mesela 30 yaşında, 20 yaşında, 40 yaşında tövbe kılıp da öwrliye İslam'a arşy namazyny okuýa başlaýar. Indi galan ön geçiren namazlary 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl geçipdir. Mu okuymalı diýse bu haraç bolýar. Awala Resulullah'dan hiçbir okuymalı kaza etmeli diýen buýrugy ýok. Onun da gaty uly haraç, yani kynçylyk bolýar. O sen 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sen kaza etmeli bolmasa sen biderek bolýar diýsen, ol adam towa gelmekli de gyn bolacak. Ve kaza etmese ansatda bir ýylyň gydykan 5-10 ýyla dursun. Ondan köpeňrek bolsa bu haraç diýinde haraç ýok. Ma ja'aleykum fid-dini min haraç diýinde hiç men kynçylyk goýmadym diýipdir. Rahmet ýok. Bu adam tövbe etmeli. Hem çynarike bir adam zinaat ya arawçya, nuzul ribaiye, ondan sonra şowa megdeşdämi ulu günahlar eden adam tövbe etse Hudaý Taala et-taib min az-zembi kemel la zembele günah tövbe eden adam günahdan tövbe eden adam günahy ýuwulup da günah etmedik ýaly bolar diýipdir. O zaman innallaha la yagfiru an yushraka bihi we yagfiru ma dun zalik hatta şirkten bäri günahlar Hudaý Taala mağfiret eder geçer diýipdir. Tövbe etmese de hatta beýleki hasanatlar köpelse Allah Taala geçse şirkiye tövbe bolmasa geçmelidir. O zaman bunu delil şer'i ýok kaza etmelidigine. Etmelidiğin ulamalar diýen unudan adam yatqalan adama kıyas edip şoňa wara diýe. Weli kän wagt geçen bolsa haraç bolsa o adam tövbe kılamaly. Tövbe kılmaly da ey Allah şu eden işine pişman bolup inni etmerim diýip kynanyp şo bolan işine we inni namazyna paýbent bolup da hiç haçan geçirmejegini Allah Taala bilen ahd etdi. Şunu bilen ýüreginden öwrüp da tövbe kılsa İnşallah ta affeder. Niyazi yok yani o da var vakti kaza etmeklik. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.